Agyrýa, agyrýa. Sen gowumy, tüweleme. Sünnetiňem gutly bolsun, aý, goçuň oglan bolupsyň-a, armaý gidibermeli. Ondan soňam gelip öýlenersiň, nesip bolsa bana. Toýuňda-da şeýdip oturarsyň nesip bolsa. Al oglum, al. Aý, tüweleme bolýar-laý. Hany ulalyber hany, Aýşejany saňa bererin nesip bolsa, gelin edip. Bolýa. Zeýinjigim. Lokgawlanmy boljak bolduň sen, ha? Sen çüküňmi döýdük kesdiler seň çüküňi, ha? Sen çaldatmy boljak bolýaň, ha? Adammy bolduň lan? Enem öçdümi lan? Sen bir ulanyber hany, saňa Aýşany berjek saňa. Saňa gelin edip Aýşany berjek lan. Seni köreken etjek özüme lan. Maňa diňe döwük zat alyp berýäňiz. Aýpad alyp berdiň, nauşnigi döwük. Muňa maň şelpady döwük. Gara, tutuldyňmy? Gitmeýäňmi?